Melim Ölşeli Türkmenistan'ın prezidentinin qol çeken kararına layıqlıqda 2021-nji ýylyň 29-njy martynda howanarlyga meýet çağılara himayet bermek boýunça hayır sahabat gaznasy döredildi. Şol döwürden bäri gazanyň insanperwer ýörelgeleri esasy ugur edilýän işler netijesinde howanarlyga meýet çağılara değişli kömek gollawlar berildi. Munyň özi halkymyzyň taryhyny dowamyny döreden we dünýä nusgulyk hayır işleriniň käderki döwrüň ruhyna kybap derejede ösürilýändigini alamatlandyrýan waka öwürli. Davarda ilki bilen hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman serdarymyzyň bu ýerde gurulýan beden şäherlere gatnaşçylary iýbiren gutlugy kolly. Hormatly prezidentimiziň Gurbangulu Berdimuhammedow adynaqy howanarlyga meýet çağılara himayet bermek boýunça haýyr sakabat gatnaşynyň döredilýän günü münasibetli geçirilýän dawarly şäherlere gatnaşçylary iýbiren gutlugyna garaşyl watanymyzda bagtyar nesillemizin beden hemde ruhy taýdan sagdyn bolmagyny gazanmak, enenin we çağanyň sağlanyny goramak döwlet siýasatymyzyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Berkarar döwletimizde Gurbangulu Berdimuhammedow adynaqy howanarlyga meýet çağılara himayet bermek boýunça haýyr sakabat gatnaşynyň döredilmegi her bir çağa mehirli garaýyş bilen howanarlyk edilýändigini görkezýär diýilip belenilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda himayete meýet çağılara durmuş gollawyny bermek bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemýeşelik üns merkezinde saklanýar. Şunu bu gurungurumaçylyk, kanunçylyk, hukuk we ykdysady ugurlaryna möhüm ähmiýet berilýändigini bellemek ýakymly. Munyň özi paýhasy pederlemizin ýagşy desurlarynyň we insanperwer ýörelgeleriniň ösürilýändiginiň hemde dowamata atarylýandygynyň aýdyn beýanydyr. Bu ýerde gurulan dawaranyň dowamyny sahabatly ýörelgeleri ösürmekde ýeşeňlik görkeden halkara guramalarynyň ýurdumyzda ýeşeýän wekillerini Türkmenistanyň döwlet sylagy bilen sylaklamak hakyny hormatly prezidentimiziň gol çeken fermany okully. Şunun bilen baglanykda dawarly ýagdaýda Gurbangulu Berdimuhammedow adynaqy howanarlyga meýet çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň beçeş işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýew Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň Türkmenistanaky hemýeşelik wekili Narina Sakyany hemde Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň Türkmenistanaky wekili Jalpa Molji Mavjiratnany münasip bolan sylaglary bilen gutlap, olara arkadag medalyny gowşurdy. Munyň özi halkymyzyň ýagşy desurlaryny öňe ilerletmek, Türkmenistanyň haýyr sahabat ýörelgelerini halkara giňişligine wagt etmek uğruna edilýän tagallalara berilen münasip baha hökmüne kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar gatnaşynyň Türkmenistanaky hemýeşelik wekili Jalparatna hemmelere haýyrly işleri esasy ugur edilýän haýyr sahabat gatnaşynyň döredilýän gününiň 5 ýylyk münasibetli gurulýan bayramçylyk dawarlary bilen gutlady. Şeýle hem ola binagerlik çözgüdi boýunça haýran galyrýan ajaýyp şäherde şany seni münasibetli gurulýan giň möçürli şäherde özüni ýokary döwlet sylagynyň gowşurulmagyny aýratyn hormat hökmüne kabul edýändigini nagtady. Ýokary döwlet sylagy meni mundan beýlekde netijeli ýeşemäge we Türkmenistan bilen UNICEF-iň arasyndaky gatnaşyklary ösürmäge münasip goşun goşmaga ruhlandyrýar diýip hanym Jalparatna bellidi we munyň üçin hormatly prezident we hemde gahrman arkadamda tüýsürekden hoşçalyk bildirdi. Bu ýerde gurulan dawara Türkmenistanyň beşeýetiniň başlygy Gulmanowanyň çykyşy bilen dowam etdi. Milli parlamentiň ýolbaşçysy Gurbangulu Berdimuhammedow adynaqy howanarlyga meýet çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň döredilýän günü bilen gahrman arkadamyzda hemde arkadaly gahrman serdarymyzy gutlap, ýurdumyzda ýagşy desurlaryň dawarlanýandygyny alamatlandyrýan bu şäheriniň türkmen halkynyň täze taryhyna möhüm sahypany ýazandygyny bellidi. Şeýle hem giň möçürli dawarda çykyş eden Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Seýidowa ilki bilen hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyzy haýyr sahabat gatnaşynyň döredilmeginiň 5 ýylygy bilen tüýsürekden gutlady. Munyň özi halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden asyl ýörelgeleriniň rowaç gadamlaryny alamatlandyrýan waka öwürli. Taryhy ähmiýeti bolan pursatlarda ýurdumyzyň abadançylygy, halkymyzyň bagtyar durmuşy öz beýany tapýar. Уважаемая госпожа Атабаева, уважаемые гости, коллеги, партнеры, любимые дети и родители. Я хочу сердечно поздравить с пятилетним юбилеем благотворительного фонда имени Гурбангулы Бердимухаммедова. Этот юбилей – яркое свидетельство постоянной заботы руководства страны и стремления обеспечить детям счастливую, мирную и обеспеченную жизнь. Мы все знаем, что инвестировать в детей – это инвестировать в будущее страны, в развитие страны. И я очень рада, что мы, все ваши партнеры по развитию,
Мы работаем вместе, чтобы детям, подросткам было хорошо жить в этой стране, получать лучшие знания, получать лучшее здравоохранение. Я хочу от имени дипломатического корпуса обещать, что мы и в дальнейшем будем работать вместе, потому что только лучших результатов можно достичь, когда мы работаем вместе. Спасибо вам большое. И я хочу использовать возможность и благодарить за награду, за медаль. Это признание работы не только моего, но и всей моей команды. Огромное спасибо. Bayhasla pederlemizin dörüdön bildi, yörülgülerinin dörlü döwürleri we nesilleri baglanşdyrýanlygyna alamatlanyrýan şany wakanyň dowamynda dabara gatnaşçylaryň çykyşlaryna giň urun berili. Olarda ilkinji nowbatda ýagşy desurlary baş ýörülgi edinýän Haýyr Sahabat gadnasynyň döretlen günü münasibeti tüýsürekden çykýan gutluk sözleri beýan edildi. Çykyşlarda gahrman arkadamyzyň başyňyç esasyna döretlen Gurbanguly Berdimuhammedow adyny Howanlarlygy metäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gadnasy döretlen gününden bäri ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygynyň berkidilmegine, ýaşlaryň sadaşykly ösüşiniň öpçün edilmegine gönükdirilen sogap ýeşleri amal aşyrdy. Bu bolsa ýurdumyzda insanperwer ugry nazarlaýan beýik maksatlaryň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede durmuşa geçirilýändigini aňladýar. Bayramçylyk şäherine çykyş edenler türkmen halkyna mahsus asyl desurlaryň ösürilmegine möhüm urun eýleýän Haýyr Sahabat gadnasynyň ýeşine munun beýlekde ular ugwaşyklary arzu etdiler. Şeýle hem olara ýurdumyzda haýyr ýeşleriň dowamata atarylmagynda münasip goşun goşmak ugruna ähli tagallalaryny, okyp başlandyklaryny gaýgyrmajykdyklaryny ananardylar. Soňra bu ýerde guralan dabarda çykyş etmek üçin Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howanarlygy metäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gadnasynyň bejeriş işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa söz berildi. Oguljahan Atabaýewa şu gün aýratyn ähmiýetli we boýsunçly sene bolan Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howanarlyga metäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gadnasynyň döredilmeginiň 5 ýyly münasibetli dabarly çäre gatnaşanlara şanly waka bagşynyň dabarda görýändigini ören şatdygyny bellädi. Şu günki aýdymsazly dabara çagalaryň gözi bilen dünýä ser salmagy, olaryň arasy kalbynaky umyt, anam we peklik ýaly ýokary insanperwer gymmatlyklary duýmaga giň mümkinçilik döredýär. Bu ursa jemgyýetimiziň ruhy baýlygynyň möhüm bölegi hökmünde kesýetlenilen çagalamyzyň ýüzündäki şatlyk duýgularynyň döremegine möhüm itergidir diýip Oguljahan Atabaýewa sözüni dowam etdi. Gahrman arkadamyzyň gollawlaryny hemde hormaty prezidentimiziň taýsy tagallalarynyň netijesinde Türkmenistana çagalar barada alada döwlet siýasatiniň eler tutulýan ugurlarynyň birini öwürli. Döwletimizde ýaş nesliň saglygynyň goralmagyny, olaryň beden we ruhy taýdan sadaşykly ösmegini jemgyýetiň durnukly ötüşiniň esasy şerti hökmünde aqrar edýär hemde bu gorda toplumlaryň çäreleri durmuşa geçirýär. Gahrman arkadamyzyň 2021-nji ýylyň 29-njy martyna kabul eden howanarlyga metäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gadnasyny döretmek hakynda taryhy karary bu gorda amal aşyrylýan işleriň täze tapgyryň başlananyny alamatlanyrdy. Bu gadnanyň türkmen halkyna mahsus bolan beýik insanperwerlik ýörelgelerini esaslanıp döredilendigini hemde oňa gahrman arkadamyzy Gurbanguly Berdimuhammedowyň adynyň daklanlygyny belläp, gadnanyň vice-prezidenti bu çözgüdüň ýurdumyzda çagalaryň hatyrasyna amal aşyrylýan geňmeçli işleriň ähmiýetini hasam artdyrýanlygyny öz çekdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň hemeşelik üns merkezinde bolan Haýyr Sahabat gadnasy häzirki wagtda insanperwerlik işini münasip dowam etdirýär. Gadna tarapyndan ýerine ýetirilýän Haýyr Sahabat şäherleriniň netijesinde ýüzlerçe çaga ýokary derejeli lukmançylyk kömegini alyp operasiýalar geçirilýär. Bejerişde keldeş hemde öňüneliş hyzmatlary öpçün edilýär. Bu ursa döwletimiziň insanperwer siýasatynyň aýdyň beýany bolup hyzmat edýär diýip Oguljahan Atabaýewa bellädi. Gadna tarapyndan raýdaşlyk, duýgudaşlyk we açyk göwnüllik esasyna ýerine ýetirilýän her bir işiňe jemgyýetimizde mehr muhabbetiň, berek-berege golluk bermeň, insanperwerligiň hasam berkidilmegini uly goşundygyny aýdyp, Oguljahan Atabaýewa häzirki wagtda gadnanyň halkara insanperwerlik işiniň giňelýändigini we täze derejelere çykýanlygyny aýtdy. Bu gorda ýurdumyzda hemde tutuş dünýäde halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan edilen 2025-nji ýylyň Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howanarlygy metäç şagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gadnasynyň guramagyny geçirilen halkara ähmiýetli wakalara besinen ýyllaryň biri bolandygyny nyktamak gerek. Munyň şeýle bolmagyny ýurdumyzda we daşary ýurtlarda
ulu üstünlükler bilen geçirilen halkara çerelerdir maslahatlar misal bolup biler. Ýagny 2025-nji ýylyň 29-njy martyny Arkadaş şäherine gazanyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli parahatçylyk we anaşmak ýyly çağlaryň hatyrasyna halkara eşiniň ösüşi atly halkara maslahat üstünlükli geçirildi diýip Oguljahan Atabaýew sözüni dowam etdi. Şeýlede Manaka knyazlygyny Özbegistan Respublikasyna, Azerbaýjan Respublikasyna, Hytaý Halk Respublikasyna, Russiýa Federasiýasyna hemde Katar döwletine amal aşyrylan saparlaryň dowamynda çağlaryň behbedini güntürlen netijeli hyzmatdaşyň mümkinçilikleriniň geňişlen aranyp maslahatlaşylandygyny aýdyp, Gazanyň vice-prezidenti 2025-nji ýylyň 10-njy dekabryny Abada Milli Syýasatçylyk zowlugyny Türkmenistanyň hökümeti hemde Gazna tarapyndan Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde ýazarky zaman jemgyýetine zinanlaryň orny durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek ugruna halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek atly halkara maslahatynyň geçirilendigini bellädi. Mundan başga-da Gazna tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar Gaznasynyň Türkmenistanyň wekilhanysy, Hataýyň Sunsinliň adynaky gaznasy hemde Azerbaýjanyň Geýder Aliýew adynaky gazna bilen özara düşünmek hakynda ähtnamalary gol çekilmegi çağlaryň sadaşykly ösüşiniň behbedine amala aşylýan halkara hyzmatdaşlygyň netijeli ösürilýändiginiň suwutnamasy. Bede munun beýlekde çağlaryň bagtyar we ýagty geljek üçin ähli tagallalarymyza gaýgyrman, ahlakly zähmet çekmege taýýardyr. Bu işlerin häzirki döwürde türkmen jemgyýetine berek-berege golluk bermek, raýdaşlyk we agzybirlik ýörelgelerini hasam puwtalandyryp, jemgyýetimiziň jebitliginiň puwta bünýadyny emele getirjekdigine berk inanýasyp Oguljahan Atabaýew aýtdy. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Gazanyň işini golluk berýän ähli watandaşlarymyza, hyzmatdaşlarymyza hemde dostlarymyza çuňur minnetdarlyk bildirýändigini ýatyp, Gazanyň vice-prezidenti hemmeleri Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat Gaznasynyň döredilmeginiň 5 ýyly münasibetli tüýsürekden gutlady we dabara gatnaşýanlara berkçan salyk, bagtyarlyk, maşgala abadançylygyny hemde alparyan ýeşirini uly üstünlükleri gazanmaklaryny arzu etdi. Şeýle hem Oguljahan Atabaýew we Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat Gaznasynyň döredilmeginiň 5 ýyly münasibetli gurulan bayramçylyk dabarlaryna gatnaşanlyklar üçin hemmeleri hoşallyk bildirdi. Gazanyň alparyan asyl ýeşiri betewilügiň, duýgudaşyň we wepadarlygyň beýanydyr. Geçen ýyllaryň dowamynda Gaznada Türkmenistan döwlet derejesini anyparýan hemde çağlaryň sagdynlygynyň, sadaşykly ösüşiniň we abadançylygynyň öpçün edilmegini göntürilen ägirt uly ýeşir geňerme eýe boldy. Ýaş nesilleri hakyndaky alada durnukly we sadaşykly geljegiň gerewdir. Parahatçylygyň, özara düşünşmek we asyl ýeşiriň beýan bolýan geljegini tarap ugurdur diýen ýörelgelerden ugur almak bilen halkymyzyň mätäje kömek goluny uzatmak we golluk bermek ýaly asyl ýörelgelerinden ruhlanyp, Haýyr Sakabat Gaznasynyň esaslandyrjysy, prezidenti Gahrman Arkadamyzyň parasatly ýol başlygyna haýyr ýeşirmide dowam etdirer diýip Gazanyň vice-prezidenti bellädi. Pursatdan peýdalanyp Oguljahan Atabaýew Gazanyň ýeşine golluk berýänlikler üçin ýerleşlerimize, ýurdumyzyň dostlaryny we hyzmatdaşlara minnetdarlyk bildirdi. Biz bir toprakda ýaşaýanymyzy, çağlaryň ýerleşýän ýerlerine garamazdan olaryň biz üçin ýokary gymmatlykdygyny hiç haçan unutmaly däler. Şonuň üçin hem anaşmak we özara düşünşmek köprülerini gurmak arkaly çağlaryň nurany we parahat gelje orna belelikde tagallaýdyr. Çünki parahat durmuş nesillerimiziň sadaşykly ösüşiniň baş şertidir diýip Gazanyň vice-prezidenti sözüni jemledi.